Birleşen Ştatlar Merkezi Asiya yurtlarında tapılan mineral baylıklara gyzyklanýar. Şonuň üçin Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň we Sowet liderleriniň gatnaşmagynda 6-njy noýabrda Washingtonda geçiriljek sammitde seýrek ýer minerallary meselesiniň gün tertipde esasy orun eýiljekdigini analitikler çaklaýarlar. Bilermenler şu ýyl 10 ýyllygyny belleýän C5 goşmak bir formatyndaky duşuň Orsiýet bilen Hitaýyň arasynda ýerleşen Merkezi Asiya döwletlerine daşary siýasatlaryny deň agramlaşdyrmagy we köp uğurly çemeleşmäni dowam etdirmäge mümkinçilik berjekdigini nyktaýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň sammitde gatnaşmak üçin Washingtona uğranlygy 4-nji noýabrda habar berildi. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň Merkezi Asiya ýurtlarynyň liderleri bilen 6-njy noýabrda Washingtonda C5 goşmak bir formatynda geçiriljek duşugy ikincisidir. Merkezi Asiya liderleriniň we Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň gatnaşmagynda birinji sammit 2023-nji ýylda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň çäklerinde geçirilipdi. Ondan öň C5 goşmak bir formatyndaky duşuklar ýurtlaryň daşary işler ministrleri derejesinde geçirilipdi. Feýinçiler Merkezi Asiya Birleşen Ştatlary arasyndaky häzirki sammitin has anyk meselelere gönükdiriljekdigini we Donald Trump'yň Amerika ilki bilen çemeleşmesi bilen bagly boljagyny çaklaýarlar. 2 ýyl mundan ozalky sammitde Orsiýetiň Ukraina çözüşiniň fonunda 5 Merkezi Asiya ýurdunyň garaşsyzlygyna we Sowetleýin jebisligiň berkidilmegine goldaw bildirilen bolsa, häzirki sammit teýrek toprak minerallary ýaly meseleleri öz içine alar diýip siýasatçy bilermenler belleýär. Washingtonyň tebigi terişdelere bay Merkezi Asiya Sowetine bolan gyzyklanmasy Birleşen Ştatlaryň Hitaý sowda uruşy sebäpli oktyabr aýynda Pekin möhüm seýrek ýer metallaryna eksport çäklendirmelerini girizenden soň hasta güýçlenipdi. Bu elementleriň 17-si ýokary tehnologiýaly önümleriň önümçiliginde ulanylýar. Soňky aýlarda Özbekistan, Gazakystan we Kyrgyzstan şeýle tebigi serişdeleriniň önümçiligi üçin mümkinçilikleriniň bardygyny ma'lum etdiler. Merkezi Asiýanyň tebigi serişdelerine iň baý ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistan bu meseleni entek resmi derejede agzamady. Birleşen Ştatlar derleşen Milli Gorunmak Üniversitetiniň professory Erik Marat, Birleşen Ştatlaryň beýleki ýurtlary bilen gatnaşyklarynda bolşaýaly Merkezi Asiya liderleri bilen gepleşiklerinde hem esasan Birleşen Ştatlary peýda getirýän mümkinçilikleri gözlär diýip Azatlyk radiosyna aýtdy. Bidenin döwründe esasy maksatlaryň biri Merkezi Asiýanyň jebisligini saklamakdy. Washington Sowet ýurtlarynyň sazlaşykly hereket etmegini, Russiýanyň we Hitaýyň basyşyna garşy durmagy ukyply bolmagyny üpçün etmäge çalışdy. ABC Sowetleýin jebisligi, ykdysady we syýasy gatnaşyklary puwtalandyrmaga we liderleriň arasyndaky ýygyderli dialoglara ünsü çekdi. Indi Trump'yň döwründe format başgaça bolar. Has pragmatik we maddi peýdalara gönükdirler. Diýip Merkezi Asiya boýunça bilermen we Birleşen Ştatlar derleşen Milli Gorunmak Üniversitetiniň professory Erik Marat aýdar. Täjik siýasatçy Nasy Muhammed Şamsuddinow Washingtonyň Merkezi Asiya strategik serişdeleriň alternativ çeşmesi hökmünde garaýanlygyny belläp, şonuň üçin möhüm metallara el ýeterlilik we Hitaýyň Sowetdäki täsirini çäklendirmek meseleleri gün tertibinde uly orun eýeler diýär. Muny sammitden öň Sowet'e Amerikan resmiýetleriniň saparlary hem tasdiklady. Birleşen Ştatlaryň Gün Orta we Merkezi Asiya boýunça ýöreýdi wekili Sergio Gor we döwlet sekretarinyň orunbasary Christopher Landau ýaňy ýakynda Özbekistany we Gazakstany sapar etdiler. Döwlet departamenti olaryň saparlarynyň maksadynyň möhüm mineral serişdelerine we energiýa serişdelerine sowda we maýa goýumlary şeýle hem C5 goşmak bir formatynda Sowetleýin hyzmatdaşlyklary ara alyp maslahatlaşmak bilen bagly bolanlygyny aýtdy. Öten tehnologiýalar üçin möhüm ýerasty serişde aprel aýynda Samarkandda geçirilen Merkezi Asiya Ýewropa Bileşigi sammitiniň gün tertibinde hem esasy mesele boldy. Şonda duşuň öňü tirasynda Astana, Merkezi Gazakstanyň çäginde 20 million tonna baýlygy çaklanylýan uly teýrek ýerasty metal käniniň tapylanlygyny elan etdi. Gorlar tasdiklanmady ýöne çaklamalar dogry bolsa, bu ýurt gorlar boýunça Hitaýdan we Braziliýadan soň 3-nji oruny eýläp biler. Şeýle bolsa analitikler Merkezi Asiýada seýrek ýerasty metallaryň önümçiliginiň mümkinçilikleri näwelli bolmagynda galýar diýerler. Amerikan Pikir Merkezi Analitik Geňeşi esasy päskelçilikleri ýokary üstaşyr çykdyjylary eksport infrastrukturasynyň ýetmezçiligi we sowda mümkinçiliklerini epeslip eseldiýän ýokary töwekkülçilikli maýa goýum gurşawy bilen düşündirdi.
Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda ikinji gezek Birleşen Ştatlarda geçiriljek. Bu ýokary derejeli duşuşyga türkmen jemgyýetinde uly ähmiýet berilýär. Türkmenistanly siýasy bilermenler türkmen ýolbaşçylarynyň Birleşen Ştatlaryň lideri bilen duşuşygynyň iki ýurt üçin çynlyky bähwitli bolup biljekdigini, emma munyň üçin Amerikan tarapy türkmen häkimetlerinden bar bolan anyk kynçylyklara takyk çözgüt tapmaň zerurlygyny gozgamaly diýip pikir edýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump türkmen tarapynyň iň gözüňi meselelerde, ýagny insan hukuklarynyň fundamental özüne bolan hereket we habar almak hukuklaryny üpçün etmegi soramaly. Türkmenistan bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň etati şertleri hökmünde ýurtda hakyky ykdysady statistikanyň açyk çap edilmegi, ýurtda raýatlar, telekeçiler we işewürler üçin dollaryň erkin çalşygynyň üpçün edilmegini talap etmeli. Dip hopsoluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürleşen Türkmenistanly synç aýtdy. Siýasatçynatyň bellemegine görä Birleşen Ştatlar Merkezi Aziýa ýurtlaryna şol sandy Türkmenistana maýy goýumlaryna gyzyklanýan bolsa, geljekki hyzmatdaşlyk üçin şert hökmünde derwayet reformalary talap edip biler. Amerikan maýy goýumlarynyň we maýy darlarynyň Türkmenistana getirilmeginden esasy şert hökmünde ýurtda gazet edarlarynyň halkara we garaşsyz mitbugaty jogap berip bilmegini we Amerikan biznesiniň kanuny goruglygyny üpçün etmek ýurtda dini azlyklaryň şol sanda Yegowa saýatlarynyň kanuny taýdan gorugynyň kipillendirilmegi zerur diýmeli. Amerika we Türkmenistan arasyndaky islendik dialogyň we göterilýän meseleleriň türkmen mitbugatynda dolulugyna çap edilmegini üpçün etmek boýunça anyk gepleşikleri geçirmegiň möhümdigini bellemeli. Dip türkmen bilermeni belledi. Türkmenistanlylar Birleşen Ştatlar bilen Türkmenistanyň arasynda göne uçar gatnawy Amerikan siýasatçylarynyň Türkmenistana we türkmen studentleriniň akademik we zähmet migrantlarynyň Birleşen Ştatlary baryp gelmegine ýeňillikli wiza düzgünleriniň gerekdigini aýdarlar. Ýöne wiza, turizm, oku, dollar çalşygy, uçar gatnawy ýaly iki ýurt üçin derwäs bolan meseleleriň özününde hut Amerikan tarapynyň türkmen tarapyna şol meseleleri gönü we tutan ýerli aýtmagy möhüm. Dip azatlyk bilen gürleşen türkmen ykdysatçy aýtdy. Sewit bilermenleri Türkmenistanyň ýolbaşçylaryny Birleşen Ştatlar bilen gepleşiklerde gyzyklandyrýan möhüm meseleleriň biri gaz eksportyna degişli diýerler. Şol Türkmenistanyň gaz haridarlarynyň ikisiniň gaz sowdasy toktatyldy. Maý aýynda Iragyň Türkmenistandan gazy swap mexanizmi arkaly aljagy ma'lum boldy, emma sentýabrda Iragyň türkmen gazyny goňşy Iranyň üstünden satyn almak synanşygy Birleşen Ştatlaryň basyşy sebäpli başa barmady diýip Reuters habar berdi. Maglumatda Bagdadyň Iranyň üstü bilen takminan 5 milliard kubometr türkmen gazyny import etmek üçin Washingtonyň razylygyny almaly bolanlygy sebäbi onuň Birleşen Ştatlaryň Tehrana garşy girden sanksiýalaryny bozmak töwekkülçiligini döredýänligi bellendi. Oktýabryň aýagynda türkmen gazynyň başlygy Maksat Babayew türkmen gazynyň Türkiýe aktyrylmagynyň toktadylanlygyny tasdiklady. Türkmen resmiýetleri bu ýagdaýlaryň ikisiniň sebäpleri barada anyk düşündürüş bermedi. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Turan barlygy merkeziniň baş eksperti Bruce Panier türkmen gazynyň Türkiýe aktyrylmagynyň besedilmeginiň Irana garşy sanksiýalar bilen bagly bolmagyny çak etdi. Ýadyrky sammitin geçiriljek wagty oktýabr aýynyň ahirinde belli boldy. Trump Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň, Täjikstanyň we Özbekistanyň liderlerine çaklygy berdi. Munyň öňü sirasynda Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň agzalary Trumpy C5 goşmak bir sammitini şu ýyl geçirmäge çağırdylar. Respublikan we Demokrat kongresmenleriň bir näçesi prezidente hat ýazyp C5 goşmak bir platformasynyň 10 ýyllygynyň Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aziýa bilen hyzmatdaşlygyny çoňlaşdyrmak we Birleşen Ştatlaryň regionda hopsuluk hyzmatdaşlygyny, ykdysady gatnaşyklary, ýumşak güç we netijeli dolandyryş ýaly bähwitlerini öňe sürmek üçin seýrek mümkinçilik berýänligini nyktadylar. Kongresmenler adam hukuklary temasyny göne agzamadylar, emma Birleşen Ştatlaryň maliýeleşdirýän habar terişdeleriniň akkreditasiýa problemasynyň çözülmegine umyt bildirdiler. Şu hepde Washingtonda geçiriljek sammitden öň Birleşen Ştatlarda ýerleşen halkara adam hukuklary guramasy Human Rights Watch Merkezi Aziýa ýurtlarynda repressiýalaryň, metbugaty basyşlaryň we hökümet tanqidçileriniň ýyzarlanmagynyň güýçlenýänligine öňse çekdi.
Gurama Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň hatabatyna salgylanyp, Sewitde raýat jemgyýet aktivistleriniň we opozisiýa wekilleriniň gynamalara, zalymlyga sebäp edilmegi we bir kanun tutsak edilmegi barada ygtybarly hatabatlaryň peýda bolandygyny aýtdy. Maglumatda söz azatlygynyň ören şäklendirilýänligi, jurnalistleriň öz işleri üçin iýdarlanýanlygy we korrupsiýanyň giňden ýaýranlygy bellendi. Human Rights Watch'un Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktori Hugh Williamson geljekki sammitde gatnaşyjylary adam hukuklaryna ileri tutulýan meseleleriň arasynda gozgamaga çağırdy. Şerede bolsa synçylar bu çağırışa üns berilmez diýip pikir edýärler. Men Trump administrasiýasynyň biziň sebitimizdäki adam hukuklary meseleleri boýunça pozisiýasynyň gowşanlygyny bellätim gelýär diýip Büyük Britaniýada yerleşen Central Asia Due Diligence adly pikir merkeziniň esaslandyrjysy Alisher Ilhamov aýdýar. Ileri tutulýan uğurlar babatynda aýdylanda bu mesele öňkü prezidentiň döwründe eýem ikinji plana geçirilip başlandy. Ýönendi bu meýil güýçlendi diýip bilermen belledi. Amerikan siýasy bilermeni Erik Kamarat diňe bir adam hukuklary meselesi däl eýsem Bidenin administrasiýasy döwründe gozgalan demokratiýa we howanyň üýtgemegi ýaly meseleleriň hem gün tertibinden aýryljakdygyna ynanýar. Bidenin döwründe Merkezi Aziýada energiýa howpsuzlygy we alternativ energiýa çeşmeleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýönendi üns has anyk ykdysady we serişde bähwitlerine güwenükdirler diýip Marat belleýär. Sewit ýurtlarynyň aýratynlykda däl de topar hökmünde global gyzyklanma döredýänligi sewit üçin oňyn alamat hökmünde kabul edilmelidir diýip Alisher Ilhamov aýdýar. Eger sewit ýurtlary halkara derejesini saklamak we gowlandyrmak isleýän bolsalar, Merkezi Aziýanyň içinde integrasiýa uğrunda işleşmegini dowam etdirmelidir diýip Ilhamov belledi. Günbatary bilen gatnaşyklary esasanam şeýle sammitler arkaly sewit ýurtlary köp uğurly daşary siýasaty alyp baryp Moskwanyň we Pekiniň göni hemralaryna öwrülmekden gaça durup bilerler. Bu siýasatyň bahasy elbetde Moskwanyň hüjümleriniň köpelmegi bolar. Muny biz eýem görýäris diýip Ilhamov aýtdy. Washingtondaky sammit yglan edilenden soň destine Ortiýatyň daşary işleri ministri Sergey Lavrov günbatary Merkezi Aziýa we Kafkaz ýurtlaryny Ortiýatdan aýyrmaga synanşmakda aýplady we Moskwanyň bu tagallalara garşy durjakdygyna söz berdi. Washingtondaky duşuk duşenbede geçirilen Merkezi Aziýa Ortiýat sammitinden bir aýdan soň geçiriler. Duşenbedäki duşukda Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin Sewitiň Kreml üçin strategik ähmiýetini nyktap, Moskwanyň Sewitiň esasy ýarany we howpsuzlygyň kepili bolup galýanlygyny öňe sürdi. Merkezi Aziýa ýurtlary Ortiýatyň we Sewit ykdysady ornuny işçen geňeldýän Hytaýyň şeýlede günbataryň bähwitleriniň arasynda hereket etmäge çalyşýarlar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň prezidentleri şol sanda Serdar Berdimuhammedow sentýabrda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň maslahatyna gatnaşypdy. Şonda Donald Trump'yň Özbegistanyň prezidenti bilen duşuşdy. Şawkat Mirziýoýew Trump'y Samarkanda sapara çağırdy. Amerikan prezidenti şonda pikirlenmege wada berdi. Bir aýdan soň 5 Merkezi Aziýa prezidenti Washingtona çağırdy. C5 koşmak bir formatyndaky duşuklaryň döwü 2015-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň şol wagtky döwlet sekretary John Kerry'niň Merkezi Aziýanyň 5 ýurduna saparyndan soň tutuldy. Daşary işler ministrleri derejesinde geçirilen şol duşuklarda özara hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahat edildi. Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherinde gazet jurnallara büdjet işgärlerini we mektep okuwçylaryny mejburi abuna yazmak möhsümi batlandy. Şu ýyl şäheriň orta bilim berýän edaralarynyň ençemesinde geçen ýyllardakydan tapawutlykda bilim resmileri abuna yazylmadyk okuwçylary mektebe goýbermeýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 noýabrda Sewitden maglumat berdi. 2026-njy ýyl üçin gazet jurnallara mejburi abuna ýazyşlyk başlandy. Balkanawatda 1-nji synpdan 10-njy synpa çenli okuwçylardan güneş, saglyk we esker ýaly jurnallara ýazylmak talap edilýär. Bularyň her biriniň 6 aýlyk abuna tölegi 50 manada golay bolýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ene anonimlik şertinde aýtdy. Şu ýyl şäheriň orta bilim berýän edaralarynyň ençemesi bu çäre geçen ýyllar bilen deňeşdirilende has berkçemeleşýär. Munyň bilen bagly mektep müdirleriniň ornwasarlary bilim edarasynyň esasy girelige gapysynda durup, okuwçylary ýekeme-ýeke barlygdan geçirýärler we olardan abuna ýazylandygy barada kwitansiýany görkezmegi talap edýärler. Olar kwitansiýany görkezen okuwçylara mektebe girmäge ruhsat berýärler. Abuna ýazylmadyk okuwçylara bolsa mektebe goýbermän.
Git abuna ýazylyp postadan kwitansiýa getir. Sondan soň okumaga ruhsat bereriz. Bizden hem talap seýle. Ene ataňdan pul çykmasa okuwa gelip hem oturmaň diýip okuwçylaryň ýüzüne alyp goýberýärler. Dip Balkanamatly ýokary sınıf mektep okuwçysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Köp enata bilim işärleriniň bu hereketlerine nägilelik bildirýär. Olar häkimetleriň döwlet gaznasyny dolmak tagallalarynyň çägindäki çärelerde çağalaryň kemsizilýändigini we okuwdan mahrum edilýändigini aýdýarlar. Balkanawadyň edara kärhanalarynyň işärleriniň ençemesi hem özlerinden gazet jurnallaryň bir näçesine abuna ýazylmak talap edilýändigini we şu ay munyň üçin zähmet haklarynyň tas 3den 1 bölegini geçirmeli boljakdyklaryny belleýär. Ähli pudokdaky büdjetçilerden Balkan atly gazete ýazylmak talap edilýär. Munyň 6 aýlyk bahasy 200 manat, Mugolimler gazeti 120 manat. Mundan başga da ähli pudoklaryň işgärleri Saglyk, Arkadağ, Türkmenistan gazetlerine hem mecburi ýazylmaly. Hatda telekiçilerden hem Rızkal gazetine ýazylmak talap edilýär. Edebiýat we sungat, Türkmen sporty we ýaşlar gazetleriniň bahalary hem gymmat. Dip Balkanawatly büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Raýatlaryň ençemesi yerli gazet jurnallarda many mazmunyň ýokdugyny, gyzykly maglumatlaryň çap edilmeýändigini, şol bir zatlaryň gaýtalanýandygyny aýdyp, ähli maglumatlaryň diňe propaganda ähenglidigini belleýär. Mundan başga da yerli neşirlere abuna bolmak uly çykdagy bolsa, olary hususan da prezidentiň we onuň kakasynyň suratlary bar bolan sahypalaryny gorap saklamak hem uly görgü diýip ýene bir büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak şu ýylyň başynda Balkanyň howpsuzlyk gullukları büdjet işärlerinden abuna ýazylan gazet jurnallarynda prezidentiň we onuň kakasynyň suratlary bolan sahypalary hojalyk maksatlary üçin ulanmajagy hakda dilhaty aldylar. Bu waka ýurt raýatlarynyň köpüsiniň gazet jurnallaryň mazmunynyň garypdygyny aýdyp, olary hojalyk maksatlary şol sanda hajathana kagyzy hökmünde ulanýandygy barada ýygyderli gelip gowşan maglumatlaryň ýýanna gabat gelipdi. Büdjet işärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä, Balkanawadyň mektepleriniň köp muallimi gazetleriň birinji sahypasynda prezidentiň we onuň kakasynyň suratlaryny ýerleşdirmedilik hakda vilayet bilim bölümine köpçülikleýin teklip hatlaryny hem ýazýar. Mugolimler bu teklibini her gün çapdan çykýan we olaryň her bir sanynyň baş sahypasynda döwlet ýolbaşçylarynyň suratlary ýerleşdirilýän gazetleri giýje gündüz gorap saklamagy hiç kimiň ne fiziki ne de psihiki güýjüniň ýetgenligi bilen düşündirýärler. Ýönekeniz tekliplere, haýyşnamalara kanagatlanarly jogap berilmeýär. Dip Balkanawatly muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada sebitiň değişli häkimetlerinden şol sanda bilim bölümünden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda hökümet gazet jurnallaryň ählisini bir gözegçilik astynda saklaýar. Serhetsiz reportyorlar guramasynyň dünýä ýurtlarynda metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça taýýarlan soňky ýyllyk hasabatynda Türkmenistan iň izaky ornunda ýerleşdirildi. Türkmen häkimetleri indi onlarça ýyl bäri edara kärhanalaryň işärlerini, ýokary we orta hüner mektepleriň taliplerini we okuwçylaryny, şeýle-de mektep okuwçylaryny hökümetiň garamagyndaky gazet jurnallara abuna ýazylmagy mejbur edýärler. Ukrainanyň dronlary 4-nji noýabryň ýer tagatlarynda Russiýanyň tas 1500 kilometr içinde ýerleşen Nevitkimi zawodyna zarba urdy. Şol bir wagtda Ukrainanyň gündogrundaky strategik taýdan möhüm Pokrovsk şäheriniň urunda döwüşler güýçlenýär. Şeýle-de munyň bilen baglylykda Moskwa bilen Kiýewiň biri-birine garşy gelýän resmi beýanatlary ýaýradylýar. 4-nji noýabrda Russiýanyň Gorunlyk ministrligi beýanat çap edip, soňky 24 sagatyň dowamında Pokrovskiň demirgazyk we demirgazyk günmatar uğurlary boýunça gabawy büýütmäge finansan Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň 10 hüjüminiň ýyda terpikdirlendigini aýtdy. Şol bir wagtda Ukrainanyň harby aňtaw gullugy öň hatar logistika nukdaý nazaryndan Pokrovskiň möhüm etrafynda ýörit operasiýanyň dowam edýändigini we Rus baswalaçy güýçleri bilen gazaply çaknaşyklaryň alınıp barylýandygyny ma'lum etdi. Soňky hepdeleriň dowamında Russiýanyň güýçleri Pokrovskiň gündogar we günorta uğurlary boýunça öňe ilerläp, ýollaryň gözegçiligine ýelediler we üpsünçilik uğurlaryny kem-kemden bogdular.
Prezident Volodymyr Zelenski Pokrovskiň häzirki wagtda front liniýasy boýunça iň gyzgyn nokut bolup durýandygyny aýtdy. Zelenski 3-nji noýabrdaky medeniýet briefinginde häzir ähli töwüş hereketleriniň 30% töwereginiň Pokrovskda bolup geçýändigini aýtdy. Ol Russiýanyň atýan dolandyrylýan bombalarynyň her ikisinden biriniň Pokrovska gönükdirilýändigini aýtdy we şonuň üçin biziň eserlerimiziň ýagdaýynyň nähili agyrdygyny göz ýetirip bilersiňiz diýip belledi. Ursuň öň ýanynda 60.000 ýaşajy bolan häzirki wagtda 7.000 oğly ýylatly Pokrovsk möhüm gara ýol we demir ýol çatyrklarynda ýerleşýär. Russiýa bu şäheri gabawy taljak bolup tutuşynyň dowamynda hüjüm hereketlerini dowam etdirdi. Kiev, Moskwanyň urus hereketlerini haýallatmak strategiýasynyň bir bölegi hökmünde uzak ağırlığa, ýagny Russiýanyň içine howa zarabalary urup, möhüm infrastruktura detalaryny nysana alyp başlady. 4-nji noýabrda ýerden Ukrainanyň dronlary Russiýanyň 1500 kilometr içinde ýerleşýän Newit hime zawodyna zarba urdy. Başkortastan Respublikasynyň ýol başçysy Radi Khabirov asmanda urulan 2 Ukrain dronunyň galyndylarynyň Sterlitamak senaga toplumuna gaçandygyny Telegramda habar berdi. Khabirowyň sözlerine görä hüjümde adam pidasy ýok. Ukrain resmiýetleri bu waka boýunça tesbir bermedi. Kiev soňky aýlarda Newit zawodlary, gaz ambarlary we beýleki logistik detalary nysana alyp, Russiýanyň urus mümkinçiliklerini haýallatmak maksady bilen uzak ağırlyga zarbalary güýçlendiripdi. Astra Telegram kanaly Ukrainanyň dronlarynyň Sibirin Novosibirsk tewitindäki 2 iri Newit zawodyny özünde jemleýän senaat zorlugyna hem hüjüm edendigini aýtdy. Zarba ýanygyna sebäp boldy. Yerli ilat gizanyň dowamynda partlama seslerini eşidendiklerini aýtdy. Russiýanyň Volgograd tewitiniň gubernatory Andrey Bacharov elektrik stansiýasynda da dron hüjümi sebäpli ýanygynyň ýüze çykandygyny aýtdy. Adam itkileri barada habar berilmedi. Dronlaryň onlar çoty Russiýanyň Voronezh tewitini hem nysana alyp, bir ýaşaýyş saýyny, 2 garazy we olardaky awtouloglary ziýan ýetirdi. Russiýanyň Gorunlyk Ministerliginiň maglumatyna görä, Ukrainanyň 85 drony ýurdun 8 tewitiniň üstünde ýok edildi. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň 4-nji noýabrdaky beýanatynda Russiýanyň öten akşamky zarabalarynda bir Iskander-M ballistik raketasyny, 6 S-300 raketasyny we 130 hüjüm dronuny atandygy we pilotsuz hüjüm enzamlarynyň 92-siniň urulyp düşürilendigi aýdylýar. Ukrain resmiýetleri Russiýanyň howa zarabaty sebäpli Dnipropetrovsk tewitinde bir aýalyň helak bolandygyny, başga da 8 adamyň ýaralanandygyny habar berdiler. Nikopol şäherindäki halat ediş toporlary Rus güýçleriniň bir tiz kömek uloguny ýürütini sana alandygyny, netijede 3 medisina işgäriniň yaralanandygyny aýtdy. Odessa tewitinde uly gowrumly Rus howa zarabalary energiýa detalaryna we Gara deňiz portunyň infrastrukturasyna ziýan ýetirdi.